Assalamu alaykum mehriban adamlar, aziz vatandaşlar. Elbette şunun ýaly gojaman tolkullary göründü, deňdiň kenarına gelendi. Eýem biýertiyar ilkinji hakykydaňa dolýan owallaryň aýdymlaryň biri ýan kaydymdyr. Ona mememiz bilýär, meşhur James Cameron'un öğretmenindäki ajaýyp kinofilm bolan Titanic kinofilminiň esasy soundtrack'y bolupdyr. Öne mehriban adamlar, biz Titanic kinofilminiň özü barady. Onun hakkında maglumatlar vardı. Ama Titanic'in özü vardı. Hakiki ve doğru maglumatlar bilýärmi? Az sorsa bilesiňiz gelýärmi? Eger diýdi adamlar bilesiňiz gelýärmi bolsa biziň bu gepleşigimiz ýerite siziň üçin we şu pursatda başlaýar. Bu dünýä Titanic'a minbeş. Adamlar onun hiç wagt gark bolmajagyny ananyp ýüzüp ýörler, gark etmek üçin hem elinden gelen ne diýerler. Internet ýeňişligindäki jümle. Elbetde şunun ýaly pursatda biz ada rowayaty öwrülen geminiň Titanic'in ykbaly hakkynda bu gepleşigimiziň sanyna size görüň bermekdiler. O hakda näme görüň etjek? Gemiň gark bolanna biz bilýärsiň bolmagyň ahmaly ýöne ananay. Şunki eşitjek maglumatlaryň arasynda siziň bilmeýän zatlaryňa çok man bardyr. Gelin ona bir çetinden başla. Üstünden bir asırdan goýrak wagt geçdi de Titanic häzir hem adamlar hakydasyndan çykman gelýär. Bu gemi nädip näme üçin gark bolupdyr? Biziň güllümizde ol hakynda nähili maglumatlar gelip ýetipdir. Bu sowallaryň hemmesiniň jogaby bilesiň gelýärmi gepleşemizde. Titanic'in çyzgylary 1908-nji ýylyň 29-njy iýulynda tasdiklandyr. 1909-njy ýylyň 31-nji martynda geminiň gurulşyna başlandyr. Ol Belfastda Harland and Wolff adly gemi awatlaş karhanasyna gurulupdyr. Geminin guruluşyna 1500 adam işlepdir. Iň kiçi işgärler 12-13 ýaşlaryň eken. Geminin içi daşy dollugyna 1912-nji ýylyň 31-nji martynda guruluşyga başlanan wagtynyň laýyk 3 ýyl geçenden soňra taýin bolupdyr. 2 aprelde bolsa deňizde barlyk ýüzüşleri başlandyr. Barlyklarda geminiň ýüzüşinde hiç ýerli kemçilik tapylmandyr. Titanic öz döwrüniň iň uly gemisi eken. 20-nji asyryň başynda gowrum boýunça ondan öňe geçen gemi bolmandyr. Biziň güllümizde de iň uly gemi deňizlen Gudraty adly, ýani gemi bolupdyr we onuň uzaýlygy 362 metr. Titanic ondan çala kiçi eken. Ol gurulanyna iň uly, iň çal gemi ygtybarly bolsun diýip niýetlenen eken. Titanic uzaýlygy 269,1 metre, eni 28,2 metre, boy 53,3 metre barabar bolupdyr. Geminiň agramy 46,329 tonna ýetipdir. Lineryň jemi 10 palubasy bolupdyr, onuň kuwatlylygy 55,000 at güýjüne deň eken. Titanic'in korpusy polatdan ýasalypdyr. Geminiň düýbüne deper ýetdiňinde gark bolmady ýaly, onuň düýbüni 2 gat edip berler. Shipbuilder jurnaly Titanic'e gark edip bolmaýan gemi diýip at berdi. Ağda-ağızdan yel alıp bu at hemme kişi alıp götürüpdir we gemide bari ýogy 20 tane halat etiş gaýjygy bar eken palubasy. Olara jemi 1178 adam sygýan eken. Bu bolsa Titanic'e sygýan adamlaryň zordan 3den 1 bolupdyr. Titanic'däki ýokary derejeli hyzmatlar, servis hakda şu wagtdan dürli rowayatlar aýdylýar. Onun adamlaryň goň islen güýmenjesi bar eken. Baýlar üçin ýörite squash oýuny oýnalýan kortlar, hammamlar, trenajör zallary, kitapxanalar, dellekxanalar ýerleşdirilipdir. Mundan başga da Titanic'da dünýäde ilkinji suw gyzdyrýan basseyn bar eken. Ýokary derejeli dizayn, altyn çaýlan bedegli interyer, adyn tutan tagamlaryň Titanic iňinji ýolagçylygyň göwnünden turmagy başarypdyr. Oňa derek 3-nji derejeli ýolagçylyk hemmeti üçin bari ýogy 2 hammam bar eken. Hemmeti üçin. Olaň sany bolsa 700,000 edýär adamlar. Aýalyna erkegine 2 sanjy hammam. 1-nji derejeli ýolagçylyk New Yorka çelli petekleriniň bahaty häzir kolun kümmetine geçirsen 57,000 Amerikan dollar bolýar. 57,000. Titanic'däki iň gymmat otoglaryň bahaty bolsa 103,000 dollara ýetýän eken.
1912-njy ýylyň 10-njy aprelinde Titanic ömründe birinji hemem iň soňky ýüzüşine çykýar. Gynasakda. Ol Southamptondan New York'a çenli ýola düşüpdir. Şol wagt onuň üstünden 1317 ýolagçy hem 908 sany geminiň öz işgärleri bar eken. Mahavat. Salam. Doglan günüňiz gutly bolsun. Uzak ýaşa. Ziyat hiltide öz ajaýyp tortlaryny hödürleýär. Ziyat hilin garadaşy ýakda ýerleşýän dukanyna her diňş güni doglan gününi belleýärlere 50 götürüp arzanlyşyk bar. Toý saçaklaryny Ziyat hilin tortlary bilen bezen. Hoy durmuşumuzam Ziyat hilin süýjülükleri ýaly şirin hemem datly bolsun. Doglan günüňiz bilen tüýs ýürekden mutlaýar. Ziyat hil arzularyňyzdan ziyat. Gemi 17 aprelde New York'a barmaly eken niýetlenen bolýar. 14 aprelde Titanic'in radio ulgamy jemi 7 sany bu hakda duýduryş aýdypdy. Ýöne şonda da iň ýokary tezligine diýen ýaly gitmeli duran. Yüzüp ýören buğulara gawatlaşmadlygy üçin geminiň kapitany Edward Smith diňe barýan ugurlaryndan çala gün orta gyşarmagy taşypdyr. Çala şeýler. 14 aprelde saat 23:39-da geminiň ýoluny gödäwçilik edýän Frederick Fleet Titanic'in gösgün uguruny takminan 650 metr öňde icebergiň bardygyny görüp kapitana habar berdi. Aslında ýa-da adamlar gowy işlepdir. Iceberg görünenden buýur gelýänçe bary 37 sekund geçipdir. Ýöne şonda da eýýäm geç Titanic çalt saklanardan ya soğulardan ören äpet ulgen. Çepe tarafı urlayan şede ol inersiya bilen yine 25-30 sekundlap öňe gitmegin dowam edipdir. 1 minuta yetmän gemi iceberg bilen çaknyşypdyr. Çaknyşyk 23:40-da bolupdyr. Ýokarky paly bolarda adamlar çala sarsgynlaýan bolsalar eýem aşaklardaklar bu urguy gaty has gowy bildiripdir. Titanic'de umumy uzunlygy 90 metre deň bolan 6 sany deşik emele gelipdir. Iceberg geminiň öň tarapyndaky 5 sany suw geçirmeýän bölümi daýylapdyr. Kapitan konstruktor Thomas Andrew'ny çagyryp, oňa geminiň ýagdaýyny görüp bermegini haýyş edipdir. Thomas Andrew bolsa ýeten zeperi görüp gemi suwuň ýüzünde sagat ýarymdan artyk durup bilmedi. Saat 00:15'de Kapitan Smith halat ediş gaýyklaryny taýin etmegi buyruk beripdir. Soňam radio ulgamy boýunça betbaçylyk habaryny uğratmagy başlapdyr. Saat 00:20'de ilkinji ýolagçylar gaýyklary mindirip başlapdyrlar. Kapitanyň buyrugy bilen ilki bilen aýallar hemde çağılar mindirilýän eken. Ýolagçylar çaknyşyk bolanlygyny bilmendirler. Köp wagtlap. Geminiň iceberge barıp uranam, gatywyr duýulman soň adamlar gaýyklara göwüllü göwünsiz minýän ekenler. Daşyndan Titanic'a zat bolmadyk ýaly görünýän eken. Elektron ulgamy işläp dur, çyralar öçenok, gemi gyşaranok, adamlar dowla düşmedi ýaly olara. Diňe howpsuzlyk şäherini geçirýär diýip aýdypdyrlar. Birinji sagatda bary ýogy 180 adam halat edilipdir. Suwa düşürilýän gaýyklar bolsa boş diýen ýaly eken. Geminiň işgärleri hatda olara näçe adam sygýanyny bilmeýän ekenler. Şonuň üçin birinji 65 adamlyk gaýga bary ýogy gynansakda 12 adam mindirilipdir. Ýagny saat 01:20'de geminiň gark bolýany ýa bildirip başlapdy. Adamlar dowla düşüpdirler. Halat ediş işleri çaltlaşdyrylypdyr. Ýap-ýaňam gaýga minmekden keskelläm ýüze urup oturan adamlar inni ýyllanyň ylgap baryp minýän ekenler. 3-nji derejeli ýerlerdäki ýolagçylar bolsa hemme ýerde ýokary galyban bilmändirler. Sebäbi gark bolýanlyklaryndan habarsız ýolagçylar geminiň beýleki ýokary derejeli ýolagçylarynyň bolýan ýerine eltilýän geçelgelen gözeneklerini gynasakda açyp bilmändirler. Betbaçylyk habaryny eşitip Titanic'in duran ýerine tarap ýola düşen gemileriň 7 sanysy mälim. Olardan iň golaýynaky takminan 90 kilometr uzaklykda barýan Karpatya eken. Titanic'in gemiçileri sağ tarapda bir gemiň ışıklaryny görüpdirler. Ýöne ol betbaçylyk habaryna jogap bermendir. Onsoň kapitan raketany uçurmagy buyrupdyr. Soň anyklanylsa Titanic'a golaýdy duran Kaliforniýan atly gemi eken. Ol ýerde ýokary uçurulan 8 raketanyň 8-sini görüpdirler. Ýöne bir gemi buzlaň arasynda galypdyr diýip pikir edip ony innemendirler. Titanic'in betbaçylykly habaryny alyp, oňa düşünjek ýeketek radist bolsa uklap ýatan eken. Saat 01:30'dan soň gemi göz görteli garp bolup başlapdyr. Adamlaryň arasynda başagaýlyk döräpdir. Kapitanyň kömekçisi Garald Low adamlary köşüşdirmegiň uguryny tappan 3 gedek duýdurşy üçin howa ok atmaly bolupdyr.
Şol wagtlaryň maşin bölüminiň işgärleri öz işini taşlap gitmän iň soňky portada çenli zähmet çekipdirler. Şol işgärler mehanikliň, ýagny maşina seredijiliň, inženerliň azaby bilen gemiden suw sorup aýryan enjamlar, nasoslar hem elektrik togy işläp durupdyr. Soňky portatlary çelli. Ýogsa Titanic has şalt gark bolmaly eken aslında. Gemini iň soňuna çenli, suwun ýüzünde saklamak üçin jan eden 25 adamyň birem elbetde halas bolup bilmänler. Gözüňe getirip görüň mehribler. Olar gark bolup duranyna gözleri ýetse-de, aňy ýetse-de öz işlerini, iş ýerlerini taşlap gitmän. Beýlekler halas etmek üçin elden baryny edip öz janlaryny pida edipdir. Saat 02:15-de soňky gaýyk adamdan nolup suwa düşürilipdir. Saat 02:10-da suw eýen palyba edipdir. Gemide galan 1500 adam geminiň ýeňsesini eňipdir. Ýeňse tarapyna. Saat 02:15-de birinji turba ýykylypdyr. Saat 02:16-da tok öçüpdir, düýbünden çıralar. Saat 02:18-de Titanic ikiä bölünipdir. Geminiň burnu şo wagty ummanyň düýbüne gidipdir. Ýeňse tarapam ýene 2 minutlap suwun ýüzünde durupdyr we 2 minutdan soň suw öçüpdir. Saat 02:20-de Titanic tutuşlaryna gark bolupdyr. Ýüzlerçe adam ýüzüp suwun ýüzüne çykypdyr. Ýöne olaň hemmesine diýen ýaly sowukdan helak bolmak garaşýan. Suwun temperaturasy şol wagt -2 gradus sowuk eken mehribler. Titanic'in gark bolanyna 1,5 saat geçenden soň Karpatiya gemisi ýüzüp gelipdir. Ol betbaççylykda diýir galan 712 adamy halas edipdir. Helak bolanlaryň sanyny bolsa 1,5 adam töwerebi eken. Şeýdibem gark edip bolmaýan gemi adyny alan Titanic öz birinji ýüzüşinde Atlantika ummanyň demir galagyna çaknaşykdan soň gemi te suwun düýbüne gidýänçe 2 saatdan gowrak wagtlap onuň üstünde saat ýanlapdyr. Titanic'däki orkestr soňky portada çenli saat çalmagyny goýmandyr. Olaryň iň soňky aýdymy Hudaý saňa ýakyn diýip algandyr. Mahavat. Siz telekeçi önümü öldürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşde üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahavat. Ol sizin brendinizin tanınmagyna kömek eder. Mahavatlar dürlü bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahavatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen sizin mahavatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahavat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýdyň iň meşhur gepleşlerini öz mahavatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän gepleşiňize goýular. Titanic'da şol döwürler dünýäniň iň baý adamy taplanýan Jacob Astor 4-nji bar eken. Onuň baýlygy 85 million Amerikan dollaryna barabar bolupdyr. Biziň döwrümizde bu 2 milliard Amerikan dollary bolýar. Gemi gark bolanyna oňa gaýga minmek teklip etipdirler. Ýöne ol özüniň iň soňkusyna çenli hakyky erkek kişi, gentleman hökmüni alyp barmak isläpdir we ol aýallaryň hemmesi gaýyklary minýänçe erkekler palubada galmaga borçlular diýip jogap berdi. Onun aýaly Madeleine, bilişmedi ýaly, halas bolupdyr. Helakçylikden 4 ay geçenden soň onuň ogly bolupdyr. Çağa John Jacob Astor 6-njy diýip at bolupdyr. Jacob Astor'ın altından ýasalan chronometri 2024-nji ýylda auksionda 1.380.000 euro satylýar. Bu bolsa şu wagtça çenli Titanic'den çykarylyp satylan ýadygarlyklaryň iň gymmat bahaly bolupdyr. Titanic'in iň ýaş ýolagçysy 2,5 aýlyk Elizabeth Gladys Melvina Dean eken. Olam halas bolan bir ýeri bolupdyr. Hakykatdan bu habar. Bu denan 2009-njy ýylda 97 ýaşyny aradan çykypdyr. Titanic'de ýüzüş hakkynda onda hiç hili ýatdymy garlady. Eýsem Titanic näme üçin gark bolupdyr? Bu sowala jogap berip bolýar. Helakçylygyň öňüne alyp boljak eken umman. Aslynda gemi uly buz bölük iceberg sebäpli gark bolupdyr. Ýöne bu helakçylygyň öňü jok, öz wagtynda kendine üns berilmedik sebäpleri. Şol sebäplerin birem dolan ay hasaplandy. San Marcos Döwlet Üniversitetining astronomy Donald Olson şol ýyl ay ýere ýaty ýakynlaşypdyr, ýani goýlaşypdyr diýip belleýär. Öň beýle ýagdaý 769-njy ýylda bolupdyr. Geljekde bolsa 2257-nji ýylda bolmagyna garaşylýan esip bolsa. Aýyň ýere beýle goýlaşma bolsa 1912-nji ýylda deňizde ummanlarda gaty güýçli daşgyllaryň bolmagyna getiripdir. Şol daşgyllar hem Titanic'in ýüzüşe çykan döwri bir giden buzluklaryň gün orta ýüzüp gelmegine sebäp bolupdyr.
Göräýme o nuktatlar ýaly ýöne uly betbaşçylyga getiren sebäplerin ýene biri Titanik'de. Hiç kimde hatta kapitanyna da durwy bolmandy. Näme üçin? Gemide gerek enjamlar saklanan ýürüti otog bar eken, şol ýerde durwydan ol şkafam goýulypdyr. Bu şkafyň açary bolsa hiç kimde ýok eken. Hastaqy kapitanyň ikinji kömekçisi David Blair'da bar eken ýöne Titanic uramanka onu başga gemege geçiripdirler. Olam howlugyp gidenine açar tapşyrmagy ýazyndan çykarypdy. 2010-njy ýylda şol açar auksionuna takminan şu açar 130 000 Amerikan dollaryna satylýar. Biziň döwrümizde bir icebergi ilkinji bolup gören Frederick Fleet'in ýadygarlygynyň öňünde durwy goýup gidipdir. Durwyň ýanyna bolsa 100 ýyl giç getirenim üçin bagışla diýen ýazyk bar eken. Ýene bir bellenmeli zat, gämi gödökçüsi Titanic'de halas bolanlaryň biri bolupdyr. Ýa-ki gören gämiň gödökçüsi. Ýolagçylaryň helakçylygyna getiren esas sebäplerden biri onu hälim raýdyp geçipdik, gaýyklaň ýetmezçiligi. Gemideki hemme adam halas etmek için jemi 50 gaýyk gerek eken. Titanic'de olsa 48 gaýyk bar. Yani 48 gaýyga niýetlenipdir. Ýöne White Star Line kompaniýasy olan sanyny azaldyp 20'e getiripdir aslında. 48 sygýan eken. Näme üçin? Pul ýetmezçiliginden näme? Munyň sebäbi gedelenç edilen pahaly bateriyada üýşüp duran gaýyklar nämemiş odan görünmeýän eken. Odalar üçin hem gaýyklaryň azalmagyna esas sebäp. Şol 20 gaýygyň 4-si kiçijik eplenýän gaýyklar bolupdyr işte. Görünmesin diýipdirler. Titanic radiostlary başga gemilerden birgiden duýduruş alpdyrlar. Bu uzunlygyň köplügi hakda, icebergleň gelişine duşýan hakda ýöne bu duýduruşlaryň hemmesi kapitana ýetirilmeýändir. Soňky duýduruş Kaliforniýa gemisinden 22-30 entek hiç de bolmaka gelipdi. Geminiň radiosda hoply ýerin koordinatalaryny aýdyp başlanyň Titanic'in radiosda onu soňuna çenli dinlemen, men işlemeli diýip aragatlaşyp kesip goýýar. Ol ýolagçylaryň öz dogan garnaşlaryna uğraýan habarlaryndan başga eken. Şol gece Titanic'de hemme kişi kapitanyň şanyna gurnulan uly bayramçylyk akşamyna oturan eken. Birinji derejeli ýolagçylaryň menýusy bu akşamda 10 nahardana bar. Gemi gark bolan soň 3750 metr çuňluga baryp düşüpdir. Onuň bölekleri 1980-nji ýyla çenli tapylmady. Titanic'in gark bolanyna 73 ýyl geçen soň alim Robert Ballard Amerikan hem Fransuz gölde barlyk işlerini geçirjiler bilen onuň sünnän bar. Suwun basyşyna dözgelmän gemi 3 bölegi bölünipdir. Onuň bölekleri 1,5 kilometrden gowrak radiusdaky meýdana döňelip ýaýrak gidipdir. Ýene bir maglumat, biziň döwrümizde de ýürüýti baý syýahatçylar üçin Titanic galanylaryny görmek üçin ummanyň düýbüne syýahat gurulýar. Bu syýahat hem kelekçiligi öwrülir. Hemmemizde Titan adly suwun düýbüne çümmeýän gemi öz gadymy atdaşynyň ýanyna barýaka gark bolýar. Bu waka 2023-nji ýylyň 18-nji iýunynda bolup geçýär. Gemide 5 adam bar eken, olardan 3-si syýahatçylar eken. Umuman grek mitologiýasyndaky titanlar bilen baglanyşykly atlar gemileri şowluk getiren ok, gemiler düşen ok diýip belläsimiz gelýär şu portatda. Atlantik ummanyň düýbünde ýatan Titanic bolsa 2030-2032-nji ýyllara çenli dol ýetip gider diýip çaklamalar bar. Gynansak da wagta madalýan. Munyň sebäbi ummanyň aklymlary deňiziň duzy, hemem demir posyny iýen bakteriýalar bolup durýar. Titanic galanylarynyň käbiri suwun ýüzüne çykarylanyna, olarda henide çenli belli bolmadyk täze bakteriýalar tapylypdyr. Alimler olara Halamanas titanica diýip ad berdiler. 2012-nji ýylda Titanic UNESCO-nyň medeni mirasynyň sanyna goşulypdyr. Näme çek bar bitip barýar. Ene mehriban adamlar, eýdir watandaşlar, hormatly tomuşçylar, Adro White öwrülen Titanic gemi satylmasyny ýetirmekle maglumatlar şulardan ibarat. Elbetde gepleşigimiz sizin göňünizden turan we bilmeýän täze maglumatlaryny öwrenilsiniz diýip ümid edýäs. Çünki meniň özüm şeýle boldy. Gepleşige taýlanam, pursatym size ýerine ýetirýän, pursatymda kän maglumatlar öwrendim. Elbetde sizem Türkmen portalyny bundan beýlegen pikirlerinizi, maglumatlaryňyzy hasda çuňlaşdyryp, baýlaşdyryp bilersiňiz. Ýene kunlarda görüşýänçek bolsa biz size hoş sag bolun diýäs. Bu özüňize bu serek bildirmek. Ýene bir ýola hormat bilen ýakyn diýäs. Sag bolun.